Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hormatly musulman doganlar, bugünkü dersimizde dinimiz İslam'ın esaslary barada, rukunlary barada gurrun ders. Hadiste aýdylýar, an İbn Umar radiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, buniyal islamu ala khams, şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah ve ikamis salati ve itaiz zekati ve haccil beyti ve savmi Ramazan. Muttefakun aleyh. Sahaba Abdullah ibn Umar'dan radiyallahu anhuma den rivayet edilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle dedi: İslam 5 zada esaslanýandyr. Ýa-da İslamyň esasy 5'tir. Bir Allah'dan başka hak ilah, ma'bud yoktuğuna ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah Teala'nın Resulüdüğüne şahitlik getirmek. Namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan ayına ağız beklemek. Bu hadis Müslüman doğanlar Bukhari ve Müslim hadis kitaplarına geçiyor. Ve şu hadisten öğrenişimiz yali dinimiz İslam'ın 5 tane esası var iken Müslüman doğanlar. Birinci esas Müslüman doğanlar, bir Allah'dan başka hak ilah, ma'bud yoktuğuna ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Resulüdüğüne şahitlik getirmek. Şu 5 esasın içinde en mühimi şu birincisi. Şunun için şuların hemmesinin manisine de gowy düşünmeli, emma hususan şu birinci esasa gowy düşünmeli. Çünkü şu sözü diýmekle bir kişi İslam'a inanmayan bir kişi İslam'a girecek bolsa şu sözleri aýdyp İslam'a girýär, imana girýär. Şoň üçin şunun manisini gowy bilmeli. Enne musulman doganlar la ilahe illallah diýmek näme? Manisi näme? Manisi musulman doganlar bir Allah Teala'dan başka hak ilah yok diýmek. Bir Allah Teala'dan başka hak ilah yok diýmek. Şeýle de diýip bilersiz. Bir Allah Teala'dan başka ibadete hakly ilah yok. Bunu hasam açıklap aýdyp bilersiz. Bir Allah Teala'dan başka özüne ibadet edilmäge hak ilah yoktur diýip bilersiz. İlah diýmek näme musulman doganlar? Özüne ibadet edilýän diýmek. Haçanda biz şahitlik getiremizde Allah Teala'dan başka hiç ibadete layık ilah yok. Bir hak ilah var, ibadete haklı bir ilah var, ol hem Allah Teala diýdiğimiz bolýar. Yani näme kysgaçasy la ilahe illallah diýmek bir Allah Teala'dan başka hak ilah yok diýdiğimiz bolýar. We ýüregimiz bilen musulman doganlar Allah Teala'nın barlygyny, tawhidini, birligini tasdiq edip dilimiz bilen hem näme şonu ikrar edip şahitlik getirýäs. La ilahe illallah diýemizde. Haçanda musulman doganlar la ilahe illallah diýenimizde Allah Teala'nın rububiyetine birleýäs. Rububiyetine birleýäs diýmegimiz näme? Ýagny ähli zatın eýesi, yaradyjysy, dolanurjysy, rızkyny berýän, hassa bolsa şifa berýän, öldürýän, diýreldiýän bir Allah Teala'nın özüdür diýdiğimiz bolýar. Haçanda musulman doganlar la ilahe illallah diýemizde Allah Teala'nın uluhiyetine birlediğimiz bolýar. Uluhiyetinde diýdiğimiz näme? Ýagny bir Allah Teala'dan başka ibadete hakly ilah yok. Bizim ibadet etmeliğimiz Allah, sığınmalıyımız Allah, dogadylak etmeliyimiz hawa bir Allah Teala, bil bağlamalıyımız Allah Teala, korkmalıyımız bir Allah Teala'nın özü diýdiğimiz bolýar. Haçanna la ilahe illallah diýenimizde musulman doganlar Allah Teala'nın gözel at we sıfatlaryna birlediğimiz bolýar. Ýagny Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de we sahih hadislerde habar berilişi ýaly gözel atlary we pak sıfatlary bar. Allah Teala eşidýär, Allah Teala görýär, Allah Teala bilýär, Allah Teala ähli zada kadir we Allah Teala'nın meňzeşi, kömekçisi, deňi, taýy, şärigi ýok diýdiğimiz bolýar. Ana la ilahe illallah diýemizde musulman doganlar gysgaça şu zatlar diýdiğimiz bolýar. Allah Teala hem Kur'an-ı Kerim'de Meryem suresinin 65. ayetinde Rabbus semawati vel ardi ve ma beynehuma fa'budhu vestabir li'ibadeti hel ta'lemu lehu semiyya. Ol Allah Teala göklerin ve yerin ve ol ikisinin arasyndakylaryň Rabbydyr. Ana diýdiga rububiyetine birlediğimiz bolýar. Ählilaryň yaradyjysy, dolanurjysy, rızkyny berýän, öldürýän, diýreldiýän şol Allah Teala. Ol göklerin we yerin we ol ikisiniň arasyndakylaryň Rabbydyr. Oňa ibadet et we oňa ibadetde sabırly bol. Ana bu da uluhiyet. Bir Allah'a ibadet etmeli, bir Allah'a sığınmaly, bir Allah Teala'dan gorkmaly, bir Allah'ın öňünde boyun eýmeli. Näme hajatyň bolsa, gerek zadyň bolsa, doga dilegini bir Allah Teala'nın özünden dilemeli. Allah Teala'nın elinde bolan zatlar bir Allah Teala'nın özünden dilemeli. Allah'a ibadet edişin ýalak, Allah Teala'nın ýoluna ýykylşymyz ýal başga mahlukatyň ýoluna ýykylmaly däl. Bir Allah ýoluna ýykylmaly, bir Allah'a ibadet etmeli. Ondan soň näme diýdi? Hel ta'lemu lehu semiyya. Onuň meňzeşi,
deňi, taý barmy näme diýär Allah Taala. Ina bu da isim we sıfat musulman doganlar. Allah Taalaň meňzeşi, deňi, taý, şärigi hiç zady ýok. Ina musulman doganlar şul ayetde Meryem surasının 65-nji ayeti hem rububiyete, hem uluhiyete, hem isim we sıfata näme Allah Taala şu taýda şul ayetde bize beýan edipdir. Biz musulman doganlar la ilahe illallah diýip Allah Taala'ny birleýänligimiz üçin dinimiz İslamda la ilahe illallah sözüne näme diýilýär? Kelimet-i tevhid diýilýär. Kelimet-i tevhid. La ilahe illallah'ın adi dinimiz İslamda kelimet-i tevhid. Näme üçin kelimet-i tevhid diýilipdir? Tevhid diýmek näme? Allah Taala'ny birlemek sözü diýmek. Birlemek sözü. Çünki musulmanlar anancı bilen, ibadeti bilen, düşünjesi bilen Allah Taala'ny birleýär. Musulman adam ahlyň yaradyjysynyň eýesiniň hemme zat bir Allah Taala'nın elindedigine iman edýär. Musulman adam bir Allah'a ibadet edýär, bir Allah ýoluna ýykylýar, bir Allah Taala'nın öňünde boyun eýär. Ve Allah Taala we musulmanlar bilýär, şol ibadet edýän Allah Taala'myzyň, Rabbimyzyň deňi, taý, meňzeşi, şärigi ýok. Şonuň üçin musulmanlar la ilahe illallah'a kelimet-i tevhid, ýani näme tevhid birlemek sözü diýilýär musulman doganlar. We Kur'an-ı Kerimde musulman doganlar başyndan soňuna çenni Allah Taala'nın tevhidi bize habar berilýär. Kur'any açyp okap başlasak Bismillahirrahmanirrahimden başlaýas. Nas surasyna çenni. Kul a'udhu bi rabbin nas. Şoňa çenni musulman doganlar näme? Kur'an başyndan ta soňuna çenni bize Allah Taala'nın tevhidinden, birliginden, deňi, taý ýoklugundan, şäriginiň, meňzeşiniň ýoklugundan habar berýär. Ähli zatyň yaradyjysy, ähli zaty dolandyryp duranyň ýeketek özüdigini habar berýär. Allah Taala'ň mahlukatyny dolandyrmakda hiç bir başga zatlaryň dahylynyň ýokdugyny, hemme zat bir Allah Taala'ň öz elindedigini habar berýär Kur'an-ı Kerimde. We ýene-de Kur'an-ı Kerimde musulman doganlar başyndan soňuna çenli bir Allah'a ibadet etmeligini, bir Allah Taala'ň razylygy üçin namaz okamalygyny, bir Allah üçin infak etmeligini, bir Allah Taala'dan doga dilek edip bir Allah'a ýalwaryp el açmalygyny Kur'an bize näme? Başyndan soňuna çenli şunu bize naqtap aýdýar. We ýene-de musulman doganlar Kur'an-ı Kerimde Allah'a iman edip tevhidi kabul edenleriň, Allah Taala'ny birleýänleriň, muvahhidleriň ölüp direlinden soň cennete girjekdigini, olara näme derejede nigmatlaryň garaşýandygyny habar berýär. We ýene-de musulman doganlar Kur'an-ı Kerim bize tevhidi, imany kabul etmedik, müşrikleriň we kafirleriň o tarapda olara nämeleriň garaşýandygyny, nähili agyr azaplaryň badygyny habar berýär. Şonuň üçin musulman doganlar Kur'an-ı Kerim ta başyndan soňuna çenli bize tevhidi öwredýär. Allah Taala'nyň birligini, ýeketäkligini, meňzeşiniň, deňi taýynyň ýokdugyny, bir Allah'ın özüne sığınıp, bir Allah'a ýalwaryp, bir Allah'a ibadet etmeligini öwredýär. Kur'an-ı Kerim başyndan soňuna çenli şunu bize näme? Gaýta aýatlap geçýär. Şu aýatlaryň musulman doganlar ikinji bölegi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Taala'nın Resulü dona şayatlık getirmek. Yani Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın jinlara we ähli insanlara uğradan insonky Resulü, ilçisi diýip kalbimiz bilen tasdiq edip, dilimiz bilen ikrar edip şayatlyk getirýäs. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diňe araplara däl, türkmenlere ýa belli bir kowma däl. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tutuş insaniýete uğradylan peýgamber. Edil şonuň ýalakka jinlaryň hemmesine we insanlaryň hemmesine Allah Taala'ň uğradan insonky peýgamberi, ilçisi. Haçanna Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taala'nın Resulü, ilçisi diýip şayatlyk getirenmizde bizim boynumuza nämeler wajip bolýar? Näme şunu gowy bilmeli musulman doganlar. Köpüýmiz diýäs Muhammedur Rasulullah, peýgamberimize iman etdik diýäs, peýgamberimizi gowwarýas diýäs sallallahu aleyhi ve sellem. Emma peýgamberimize iman etmek näme diýmek? Peýgamberi gowwarmak nähilek dogry görnüşde bolýar. Ýöne gowwarmak diýeniň bilen gowwarýan diýeniň bilen bolýarmy? Ýa şoňam amaly barmy? Musulman doganlar, eger peýgamberimize iman eden bolsak, boynumuza näme şu 4 zat wajip bolýar. Birincisi, peýgamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem'in habar veren zatlaryny tasdiq etmeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize sahih hadislerini ahiretden, kıyametden öň boljak zatlardan näme habar beren bolsa başymyzyň täji. İkincisi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklaryny berja etmeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir zady sünnet edip beren bolsa, öwreden bolsa, tawşyran bolsa, buyruk beren bolsa, başymyzyň täji şol musulman doganlar. Şol biz üçin awray, şol biz üçin şeref bolmaly, şol biz üçin derece bolmaly, şoňa amal etmeklik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gadagan eden zatlaryndan gaçmaly. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdimi, şu bir zat haram, şondan uzak durun, şunu etmeň.
bolly musulman doganlar biz ediliýän ýere çüý bilen kaklanýarlyk durmaly şu tarapy öwrülmeler şu erwetlige tarap. Peýgamberimiz gadagan etdi gutardy biz üçin şol kanun bolmaly. 4-nji musulman doganlar Allah Taala diňe Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň öwredişi ýaly wadat etmeli. Ýani näme diýmek? Namazymyz Peýgamberimiziň öwredişi ýaly bolmaly. Daşyndan namaza bir zatlar goşmaly däl. Azan aýdýas, azan Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň öwredişi ýaly bolmaly. Daşyndan başga sözler azana goşmaly däl. Orada tutýas, oradamyzdan şol hilek. Sadaka berýäs, sadakamyzdan şol hilek bolmaly. Zekat berýäs, zekatymyzdan şeýle. Hac etsek, hajymyzdan şeýle. Etjek ähli ibadatlarymyz musulman doganlar Peýgamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň öwredişi, görkezişi ýaly bolmaly. Şonu nusga alyp etmeli. Eger bu meselede gowşaklyk etsek, ay näme ziýany var diýip namaza bir zat goşdyk. Ay näme ziýany var diýip Allah Taala zikir edemizde bir zatlar öz ýanymyzdan goşup bersek, ay näme ziýany var diýip doga dilek edemizde ýok sözler goşup bersek, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň diýmedik sözlerini Peýgamberiň sözü diýip toslama, ýalan hadisleri alyp Peýgamber diýdi diýip şeýdip öz ýanymyzdan o zatlarym özüňize ibadet hasapla bersek, musulman doganlar bu bidgata girýär. Köp musulman doganlar şu bidgat meselesini düşünenok aýdylsa da geň görýär. Goýa bir ummatyň içinde bidgat ýok ýalyk. Bidgaty aýtsaňam kabir halanok. Ummat Peýgamberimiz hadisde diýdi 73'e bölünjek diýdi. Şu 73'iň diňe biri hak ýolly galan 72'si bidgat fırkalar diýilýär şolara. Şolar nädip hak ýoldan aýrylýar musulman doganlar? Bidgat çykaranlyklar üçin aýrylýar. Ölçe bir zat çykarýar, soň ol çykaran zadyny degişli bolmaýan ayet hadisleri şoňa degişli ýaly edip gurrun görýär. Halka bilmeýän adamlara gurrun görenne. Soň şu ýuwaşdan halkyň içine şol bidgatyny ýaýradýar, halkam şoňa ýapyşýar, goýa ibadet ýaly, sünnet ýaly bolup halk şoňa ýapyşyp başlaýar. Şeýdi ondan näme? Musulmanlaryň içinde agzalyklar emele gelýär şol bidgatlaryň üstünde. Diýmek näme ki musulman doganlar Allah Taalaga diňe Peýgamberimiziň öwredişi ýaly ibadet etmeli, ibadet etmeli. Namazymyz, orazamyz, zekatymyz, eleçip Allah Taala ýalwarýar, doga dilegimiz, Allah Taalaň zikir edýär, zikirlerimiz hemmesi Peýgamberimiziň öwredişi we görkezişi ýaly bolmaly. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Nisa suresynyň 59-njy aýatyna aýdýar: "Ya eyyuhellezine amanu atii'ullaha we atii'ir rasul." Ey iman edenler diýär Allah Taala. Allah taat edin, onuň rasulyna taat edin diýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde köp ýerde bize tawşyryk berýär. Allah taat edin, Peýgambere taat edin. Allah taat edin, Peýgambere taat edin diýär. Eger musulman bolsak Peýgambere taat etmeli. Peýgamberimiziň izinden ýöremeli. Hemme diýen zatlaryny edip başarmasak musulmanlar elimizden geldigiçe şonu berja etmäge, amal etmäge dirjaşmaly. Bilmeýän zatlarymyz öwrenmäge çalışmaly. Ene musulman doganlar İslamyň birinji esasyny iki zady şaýatlyk getirýär. La ilahe illallah we Muhammedur Rasulullah. Emma şu iki şaýatlyk biri beýlekisinden aýrylmaýar. Biri beýlekisinden aýrylmaýar. Şonuň üçin hem şu iki şaýatlyk bir esas kabul edilipdir. Çünkü ikisi bolmasa bolmaýar. İkincisi musulman doganlar dinimiziň ikinji esasy namaz kılmak. Allah Taala bir gece günüň dowamynda musulmanlara 5 wagtyna namazy farz etdi. Erte namazy, öýle namazy, ikindi namazy, akşam namazy we yatsı namazy. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde musulmanlaryň nähil kişiler diýini habar berip musulmanlaryň tarifini aýdanna Allah Taala hemişe musulmanlary iman eden, salih amal eden, namaz kılan diýip hemişe şeý diýip näme beýan edýär Allah Taala Kur'an-ı Kerimde. Misal üçin Bakara suresynyň 3-nji aýatyny Allah Taala diýär: "Ellezine yu'minuna bil gaybi we yuqimunas-salata we mimma razaqnahum yunfiqun." Olar gaýba iman ederler, yani olar kimler? Musulmanlar. Gaýba iman ederler, namaz kılarlar we özlerine beren rızıklarymyzdan infak ederler. Allah ýoluna harjarlar diýär. Ve Ebu Hureyre radiyallahu anh'tan rivayet edilen hadisinde Ebu Davud, Tirmizi, Nesai hadis kitaplarına geçýär bu hadis. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: "İnne awwala ma yuhasabu bihi'l abdu yawmal kıyamati min amalihi salatuhu. Fa in saluhat faqad aflaha we anjah ve in fasadat faqad khaba ve khasir." Kıyamet günü Peýgamberimiz diýär, kıyamet günü musulman kişi amallardan ilkinji hasaba çekiljek zady farz namazlardır diýär. Amallardan ilkinji hasaba çekiljek zady farz namazlardır. Eger namazy dolu bolsa halas bolar we nejat tapar. Eger namazy bozuk bolsa ziyan çeker we helak bolar diýär. Ene musulman doganlar. We namaz babatynda musulman doganlar iki topar insana namaz kılmak farz däl. Şolaryň birinjisi ululuk ýaş
yaşına yetmedik çağalar. İkinci topar aklı yerinde bolmayanlar, yani değerliler. Ne şu iki toparu namaz kılmak farz değil. Hasap yok çünkü bulara. Bunu üçüncü toparam deyip bileriz. Olaram kevr halatlarda namaz kılmalı değil kişiler. Onun içine kim giriyor? Zenan başkalalar giriyor. Zenan başkalalar aybaşı olsa, haiz nifas olsa, şol wagt şolara namaz kılmak farz değil. O da dine şol wagta degişli. Bulardan galan musulman kişilere eğer aklı yerinde bolsa, nirede bolsa da, nehil vazifede işlese de, nehil yağdayda bolsa da 5 wagt namazını musulman doganlar hukman kılmalıdır. 5 wagt namaz kılmak boyunlarına farzdır, boynunun borcudur şol. Ve şu taýda möhüm bir zat ba, köp musulman doganlarymyz dikkatinden gaçyrýar. Ulamalar diýär musulman doganlar namaz kılmazlygyň günäsi ähli haramlary etmekden beterdir diýär. Yani namaz kılmazlygyň günäsi zinadan, adam öldürmekden, ogurlukdan, arak içmekden, haram ýemekden, yetim haky ýemekden ählisinden ulu diýip aýdýar ulamalar. Käbir kişiler bada, içemok, çekemok, agzym arasa diýär, arasa da men ýa-da bir namazym kılamok diýär. No erwetdatlar etmeýän gowzat. Ýöne asly iň ulu jinayet, iň ulu günä, şu ýa-ni sanan haramlyklarymyzdan hem ulu günä, näme musulmandan namazyny taşlaman ýok, kılman gezmeklik. Namazyny okamazlyk. Diýenden käbirany başlap taşlaýar, käbirim özüne musulman diýip tek hiç başlamandyr. İkisem bir zat tapawudy ýok. Şu şey diýip görmekliň günäsi, şu sanan günälerimiziň hemmesinden ulu diýip aýdýar ulamalar. We musulman doganlar namaz kılmak şeýle ähmiýetli bolanlygy üçin ayet we hadislerde bir tawşyrlanlygy üçin ähli sünnet ulamalary namaz kılman ýören adamyň özüne musulman diýip iman etdim diýip namaz kılman ýören kişileriň ýalçalygy sebäpli ýa başga bir sebäpli musulmanmy ýa kafirmi diýip şu meseleni tartyşypdyrlar. Ähli sünnetiň kitaplarynda bar mesele, meşhur mesele, azajyk dinle meşgul bolan kişiler bunu bilýändir. Bir topar ulama diýipdir, farzlygyny inkar etmese kafir bolmaz, fasyk bolýar, günäkar bolýar, emma diýipdir kafir bolmaz diýipdir. Ýene bir topar ulamada ayet we hadislere delillenip, esaslanıp farzlygyny kabul etse-de ýalçalygy sebäpli kılman ýörse şol adam kafir bolar diýipdir, imany puja çykar diýipdir. Olaryň delili güýçli. Olaryň ayet we hadisden çykaryp aýdýar. Indi bunu bärde agzamaklygymyzdan maksat näme? Musulman doganlar dogry düşünelim. Bunu eşitip gidip planly kafir namaz kılanok zat, eýlen beýlen diýip tekfirjiler ýalyk bu işler meşhul bolaýman gepimize ýalňyş düşünüp. Bunun üçin aýdam zok biz bunu bärde. Ene şol ihtilaf biziň kitaplarymyzda bar. Ýalçalyk sebäpli namaz kılmaýan ýani tak diýünden başlamadyk kişiler kafirmi ýa musulmanmy? Bir topar ulama diýipdir şol günäkar musulman diýipdir, fasyk diýipdir, bir topar diýipdir ýok kafir diýipdir. İkisiniň hem güýçli delilleri bar. Aýtmagymyzdan maksat näme şu taýda musulman doganlar? Şu terede özüňizi goýalýyn. Eger men plan kes namazymy kılman şu dünýäden ötäýsem meniň imansyz gitmek howpum bar eken. Şey diýip özüňizi hasaba çekerin. Ýylan işimiz bolmasyn. Bunu eşitip ol kafir bul kafir ýa ol zatlaryň hiç kelläňize getirmeň. Her kim özüne hasap bermeli, özüne jogap bermeli. Özüňizi terede goýalýyn. Birden men kılmany gidäýsem, imansyz gidäýmäýin diýip gorkmaly. Ýatlan musulman doganlar iblis ýekece secde etmänlik üçin kafir boldy we jennetden gowuldy. Ýadyňda düşendir şu kissa. İblis perişteleriň arasynda gezip burun barlyk. İblis Allahyny inkar etmeýär, jenneti cehennemi inkar etmeýär, ahireti inkar etmeýär. O iblisin Allah bolan imany, cennet cehennemi bolan iman anancı şu zatlaryň bardygyny hakdygyny bunu gezip burun bir näçe insanyňkydan artyk o zatlara bolan iman nemesine anancıny hiç ilkemlik ýok. Öýle perişteleriň içinde gezip borar iblisin. Şu derejäge ýeten asliýetinde şol näme perişteleriň arasyna goşulypdyr. Emma bir secde etmänlik üçin kafir boldy. Şundan gowrat almaly. İblis Allahyny inkar etmedi, cenneti cehennemi inkar etmedi. Emma Allah Taala diýen etmedi. Biz günde 5 wagt namaz kılmasak näçe tan secden terk edip oturýarys? Her rekatymyzda 2 secde bar. 5 wagt namaz kılýarys, näçe onlarça secde terk edilip oturýar. Näme musulman doganlar şu terede özüňizi goýalýyn. Gostanalyň erçiri buýrugyny ýok, ajal erçirem gelipler, häzirem gelipler, kimintelem gelipler. Şonuň üçin musulman doganlar Allah Taala'nın emrini, parzyny özüňde ýük hasap etmäliň, şeýtan bize bu ýoly azdyrmasyn. Hem Allah Taala'nın emrini musulman özüne agyr görermi? Begenip etmeli. Musulman doganlar namazyny begenip kılmaly. Näme işim bolsa bir qara goýun, namazyny bir kılaýyn, bir ýeňläýin, Allah Taala'nın bu öňüne borjun berjaý diýip bir Allah Taala dile edeýin. Ýüregim giňesin diýip şeýdi begenip musulman doganlar namazyny okumaly. Şoň üçin gaflata düşüp boran bolsak oýana waraly musulman doganlar. Şu taýda bir söz bar. İmam Lalakaî rahmetullahi aleyh ähli sünnetiň imamlaryndan Şerh usul i'tiqad ähli sünnet we cemaat diýen kitabynda bir söz aýdypdyr. Hakykatdan hem şol sözden biz ibrat almaly. Diýär ki, alimlaryň bir namaz kişi musulmanmy ýa kafirmi diýip ihtilaf etmekleriniň özü diýär, bir namaz adam üçin ýeterlik utançdyr, maskaraçylykdyr diýär. Ýa musulman dogan
doganlar şunu gowy pikirleneli. Dinimizin musulman doganlar 3-nji esasy zekat bermek. Zekat Allah Taala garyplere bermek üçin bay musulmanlara näme farz eden buyrugy. Zekatyň öz şertleri we musulman doganlar baylygyň, mal-mulkyň, altyn kumuşyň, mal-garaň, şeriatyň zekat düşýär diýen mukdaryna yeten bolsa, nagyt pullan, altyndan, kumuşdan, mal-garadan zekat çykarylýar. Bu näme garyp mätäçlere berilýär. Kur'an-ı Kerimde Allah Taala Bakara surasının 43-nji ayetinde Allah Taala aýdýar: "Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Namaz kılın, zekat berin ve ruku edenler bilen ruku edin diye Allah Taala. Dinimizin musulman doganlar 4-nji esasy haja gitmek. Haja gitmek yani näme haç ibadetyny berja etmek üçin Käbe gitmek. Haja gidip gelmäge ýagdaý bolan kişi farz. Ma ýagdaý bolmasa farz däl. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Ali İmran surasının 97-nji ayetinde aýdýar: "Welillahi 'alan-nasi hajjul beyti men istata'a ilayhi sabila." Başaranlaryň diýe ol öýi Käbäni hac etmekleri insanlaryň üstündäki Allah Taalanyň hakydyr diýe. 5-nji esas musulman doganlar dinimiziň 5-nji esasy Ramazan aýyna agz beklemek. Şer'i üzüri bolmasa her musulmana Ramazan aýyna agz beklemek farz. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde Bakara surasının 183-nji ayetinde diýär: "Ya eyyuhellezine amanu kutiba aleykumus-siyamu kema kutiba alellezine min qablikum la'allakum tettekun." Ey iman edenler, ey Allah we Rasuluna inandım diýenler, sizden öňkülere farz bolşýaly, size de agz beklemek farz edildi diýär Allah Taala. Ýagdaýyň bolup zekat bermezlik, ýagdaýyň bolup haja gitmezlik, ýagdaýyň bolup agz beklemezlik musulman doganlar ulu günahlardan hasaplanýar. Şoň günäsi ýazylyp dur boýunna. Ibn Rajab el-Hanbali Allah ona rahmet etsin. Şul hadisiň düşünürşünde buniyel islamu ala hams, yani İslamyň esasy 5'tir diýen hadisiň düşünürşünde şeýle diýär: İslam 5 zada esaslanýandyr. Diýmekden maksat İslam bir bina, bu 5 esas bolsa şol binany götürüp duran sütunlardyr. Bu sütunlar bolmasa bina ayakda durmaz. Emma İslamyň bundan başga buyruklary ol binany tamamlayan zatlardyr. Şol binany tamamlayan zatlardan bir zat bolmasa binada kemlik emele geler, emma bina çökmez. Emma bu 5 esas bolmasa İslam musulmançylyk bolmaýar. Edil şonuň ýaly 2 şaýatlyk bolmasa bularyň bary puç bolýar. 2 şaýatlykdan maksat Allah we Rasuluna imanlar diýär. Näşe musulman doganlar şol 5 esasy düşündiripdir. Ibn Rajab el-Hanbali. Ene musulman doganlar diýmek dinimiz İslamyň 5 sany esasy bar. Şol 5 esasy biz gowy öwrenmeli, çağalarymyza öwretmeli. İslamyň esasy näçe diýilende musulman adam şunu bilmeli, düşünürşi bilen, manysy bilen. O çağalarymyza daşta öwrenmeli, şunu öwrenelin, ýetirelin musulman doganlar. Allah Taala bizi öz söýen we razy bolan bennelerden etsin. Malymyza, janymyza, ojaklarymyza, ýurdumyza bereketler ihsan etsin Allah Taala. Allah Taala bizi iki dünýä ýüzü ak bendelerinden eýlesin. Allah Taala bizi din imandan, mübarek kitabymyzdan, Kur'an-ı Kerimden, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ýolunyň aýyrmasyn. Elhamdülillahi rabbil alamin.